Yemen'in padişahı şu hacı vaxtlarına Suriye neymiş adamla kirvun bir yere gittiye diye Ebraha Suriye. Yanındakiler ayet diye. Ol Mekke-i Mukerreme'de Beytullah ve şuna hacca gittiyeler diye. Onu näme çıkıp daş yerleri musafiret çıkıp diyor. Men özüm bir tadur olqon qowlat becerin meger nämeden on sahtımanı nämeden? Onu daştan diýerler. On üstünün parçası nämeden? Atiş nezri parçalardan ne? Onu bolýa. Qızıldan, kümüşden, behterin zatlardan men qow bir öý becerer istada. Onu melep onu gitip görmän diýär. Zor bilen ne bolsa adam saklar. Bir awdan öý beceriye, meselen ibadathana o kıbla bolmaly, Kabe bolmaly. Aham adamları da hükmen şoňa gaşyň gelmeli. Bir näçe adamları da kireyne tutup goýup, şoň başyna ibadet edip durmaly. Meselen, şoň başyna etjek işlerini etmeli. Ve her hal bir umur jowan oğluň beri gayret edip, bolmaz mundan kıbla bolan boljakmy diýip, bir gün hiç kim habary ýokka bir heýwanyň eçegelerini, aşgallaryny barıp şoňa goýup, otlaýan ýankyna. Ebrahaň salandy. On Ebraha näme habar diýe? Onu yanındakiler aydiye, ol Mekke-i Mukerreme gittiýärleň biri sen bir ýagdaýyny kabul etmeýäsip onu otlapdyr diýe. Onu men hükmen şon dargadaryn diýe. Şol öýü Ka'be-i Muazzamany, Beytullahul Haramy, Mekke-i Mukerreme'däki bütün musulmanlaryň kıyamata çelişme hal hemişe kıblany dargadaryn diýip. Oham 60 000 goşun ýygyna, oham ulukon Araplan gorkýan zady fiilmişdik. Näçe min fiil ýygnap, ulukon fiilli Mahmud diýen bir fiilleri wa, ýeriň ýüzüne ulukon fiil diýip öýler aýtýanmyşdykle, şoňumny minipdi bitin gaýtýarlar da bäri. Ýolla kan Arapla jihad etýärler. Beytullahul Haramy ýykjak bolýar diýip hemmelerini gyryp Ebraha basýar olar. Aham gelýärler Mekke-i Mukerremeň ýakynjak ýerine düşýärler. Aham Ebraha bir adam ýeberýär. Barş oban ýaşulysyna aýt. Eger wurşda bir tarafy basýas ona wurun ýok. Ýok bir wurş dik kelemede. Bir fakat şey Ka'bany ýykjak, ohumda gitjek başga etjek işimiz ýok diýip. Ohum ol aradaky hem muterjim hem aradaky adam gelýär. Oban ýaşulysy kim? Abdulmuttalib diýär. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin qaqasy. Şo wagtda bamışda qaqas. Abdulmuttalib aýdýär, näme aýdyberim? Onu şey Ka'bany ýykjak diýip Ebraha gelweti, goşun keşi etipdir, leşker keşi etipdir diýär. Hoy ondan çyrim näme? Azat diýär. Ýönümiň 200 ýany diýem alypdyrlar diýär siziň serwazlaryňyz, Ebrahaň serwazlary. Şu 200 diýemi berseler diýär, başga zat meni işim ýok diýär. Aradaky adam fikri harap bolýar. Näme diýäň sen diýär? Aýtjak zadyň gel Ebrahaň öýüne aýdaq diýär. Aham Ebraha gaşyn getirýär. Şo wagtda Abdulmuttalib 100den geçipdir ýaşy. Ulukon bir haybatly onu da dayaw görüngde bir awadan adammışdy. Ebraha görüp bir awadan haybatly adam maňa hormat goýup oturup düşüp oň menen bileje Abdulmuttalib ben bir düşüpde turýar. Oň ýanyňdaky muterjimde aýtdyrýar, hajaty näme, muň maksady näme diýär. Onu Abdulmuttalib aýdýar, sen serwazlyň men 200 ýany diýem alypdyr diýär, men diýem ber diýär. Oň Ebraha aýdýar, "Oy näetdiň muny ýoýduň da diýär. Men seni göremde, sen bir ulukon adam, haybatly adam, aýşy Ka'bany ýykmasana diýsen, mene ýok ýykjak diýmäge utanaryn içimden şey diýetin. Sen bu Ka'bany görüň etmen diýen, görüň etýän diýär. Hemmiň eşdiýän görüňleme Ka'baň döwründäki Arapla Ka'bany gowurýa, dinni gowurýa, imanyny gowurýa diýip sen diýäň sorabatyň akyň salyňmy sen garry diýipdir. Onu Abdulmuttalib aýdypdyr. Ana rabbul ibil ve inne lil beyti rabban sayamnahu ente ve zak. Abdulmuttalib ulukon adam bolup aýdypdyr. Men küýdäni diýem, men wezifem diýen saklamak diýipdir. Ol öýüň öz eýesi we öz saklar diýipdir. Onu saklamak men wezifem däl diýipdir. Men küýdän diýenmer, men mular saklamak wezifem diýipdir. Hala Ka'be diýipdir, ýoluň açyk diýipdir. Ebraha aňta bolupdyr. Aham Abdulmuttalib Mekke-i Mukerreme'däki adamlara aýdypdyr, hemmäňe daşary çykyň, çöle çykyň, Hudaý çagyryň. Bu taýlarda durmaň, gaýtam size de bir edam masala diýipdir. Öýde de ýany ulukon adam alyp, beýikrak ýerde, fakir gözde oturup durda, mujawwir adam gidesi gelmeýän bolmaly.
Ola da yıkar yıkmadı bir de bolar deyip Allah Teala'dan ümidi varmıştı. O hamin uğramakçı olanlarına şol Mahmud diyen uluqan fiil bir turana o ham kellesine uluqan tokmak bilen hüttük bilen bay vurtturla turacak bolup turanak diye. Om eteğinden gergenet diye sofanın eline ağaçlar. Şoň demirden hili varmıştık, naydamamıştık. Bay şoň ennamını dürtüp, ennamını şonu çümdürüp, ennamını qanatıptırla yankı fiilim. Onda da turanak diye. Ahir fiilim öňünden bar turuptırla iyidine qaytyrjak bolup, on fiil turup yorgola bertir, yortu bertir, Käbe tarapda ha başga tarafa. Emma öňüne geçip Käbe tarafa uğratjak bolanlaryna uğranak öňe çöküş berýän bolmaly. Bu fiilin üstünde de elbette bir gerek zatlary, muhim zatlary ya Abraham zatlary bar bolmaly, bir gitmede gelişigi ýok bolmaly. On bay aňry bäri tamam ennamjany urup burqana typtarla ýanky Mahmud fiilin uğratjak bol, o da uğramandyr. Om şey duruşlaryna Allah Teala kudret kelamında ayet Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Alam tara keyfe faala rabbuka bi ashabil fil? Alam yec'al keydahum fi tadlil? Ve arsala aleyhim tayran ababil? Termihim بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول الله أكبر رسول الله صلى الله عليه وسلم الله تعالى أيديه ألم ترى كيف فعل ربك بأصحاب الفيل görmedin mi, eşitmedin mi? Ehlem cihanın haberi oldu. Fiileyeler Ebrehe ve 60 min leşkerini ettim. Ve ersele aleyhim tayran ebabil. Bölük görülmedik kuşları iyi verdim. Ayaklarına daşva ve ersele aleyhim tayran ebabil. Süntlerini ve ayaklarına termihim bihicaretin min siccil. Pişirilip kılgın daşva ayaklarını ve süntlerini. Fecealehum ka'asfin me'kul. İyilin saman yalıdıp olur dargattı deyipti. O ham gelip yan koşla, inni fiil uğramanını oqa, on koşla gelakana üstülerini yağdırıverttirler. Yönü bitin bir qurip, iyilip, dargap, telek bolup giden saman yanık bolup, bitin 60 min leşker şu taada dargap yıkılıp kalıptırlar da hemmeti. İnhebi de Abraham amul fiillip, bitin alem cahanna, bir husus Araplan arasında fiil yili deyip, İnha Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin dünya gelecek yakillarının alamatı olup bir iyiliğe bitin halka bir gurrun olsun Mekke-i Mukarreme'de gün oluptur deyip Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin dünya gelmesinin mukaddemesi oluptur. Hudayi Teala Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve içerileri ve sahabe şagirtlerinin muhabbetini bitin kalbimizde koysun inşallah.